Anda bir patyşa barmyş. Bir patyşa üç tane wezirini çagyrýar. Üç tane weziriň eline ol okan bir ganar ýaly kise beripdir. Osam o wezirlere tabşyrdy diýýär. We-de inäleke meň duran bagym. Şu bagdan ta siz ikindin agşama çenli her wagt doldur. Gidip şu kisäni dolduryp miwedan maňa alyp gelmeli diýdi. Osam näme ýa jenap patyşa, ondan soňra etjek işimi özüm size aýdaryn diýdi. Üç nefer, göreňde hemmesi üç adam da şo wede jamada ne kadar adam ýaşap gezip ýa. Emma näme parh etýä? Amal parh etýä. Amala parh berýän zat näme? Adamzadyň düşümi. Wagty negeriş üýtgese, tefekkur üýtgese, şu zaman gybalynda jahan bini, şu dünýä näme üçin gelipdiris? Näme üçin ýaşap ýörüs? Maksat nämeligi adamzadyň wujudynda üýtgese, wagtat maksat ýokluk ýürege jaýlaşyp-da tefekkur üýtgese, adamyň näme fark etýär? Amaly fark etýär. Ýogsam görende bir adam. Ýolma salýanda bir tarap agşam namazdadyk. Ozam ol agam Adyny aýdyp bermäýin benden. Azançy agşam namazyndan soňra palanyň öýünde sadaka bar. Şoňa barmaly diýip aýtjak bolýar. Indi umum türkmen säherde-de hemmejigimiziň ahlagy-da şeýle. Ýöne men şo taýda bir geň zat gördüm. Hemme jemaat bir zada gülüp dur, bir nowjawan oglan iki elini ýüzüne tutup hok-hoklap aglaman durdy. Kep bir kep, jemaat bir jemaat. Iki gulak, iki göz, hemmesi bar bir wagtda. Bu dek bir başga bir atdy eşden bolsun. Habar näme? Ýaňky azançy aýtjak bolýar, adamlar falanyň öýünde sadaka bar, agşam namazyndan soň şoň öýüne barmaly. Diýjek bolýar, dil çolaşýar. Ýene aýtjak boldy, ýene dil çolaşdy. Ýene aýtjak boldy, ýene dil çolaşdy. Adamlar jak-jaklap gülmän durdylar. O taýdan bir nowjawan oglan iki elini ýüzüne tutup aglaman durdy, hok-hoklap. O men geň galdym, oň kän aglanyny aňlamadylar. Iki elini ýüzüne tutup bir tirkelendi ýaňky. O namazdan tökenden soňra men gürrüňdeş şonda sen näde agladyň? Onda diýdi, bir lähze men şonda gabyr ýadyma düşdi. Inerle kem gabra girmeli. O şotada Munkar Nekir geljek. O sorajak, Men Rabbuk? Ma dinuk? Men nebiyyuk? Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem kökediljek. Şuň hakynda sen näme diýýärsiň? Kim şi? Şonda eger meň dilim çolaşsa, meň günüm näme bolar diýip, men şoňa agladym diýýär. Gülüp durulan zada aglaýan-da bar. Nämäň üstüne bolýar musulman dogan şu fakat fikriň üstüne oýnaýar. Adamzatda fikri üýtgetdirler. Fikriň üstüne işlenýär. Tefekkur üýtgedimi, adamzadyň amaly üýtgeýär. Inälekem şu türkmen musulman namysjaň millet Jeýhun bilen Bähri Hazar arasy çölüsinden öser ýeli türkmeniň gül-gunçasy Garagözümiň garasy gara dagdan iner sili türkmeniň ol merdiň ogludyr mertdir pederi Görogly gardaşy serhoşdyr seri, Dagda-düzde kawsa seýýatlar diri, Ala bilmez ýolbars ogly türkmeniň. Şu ýolbars ogly türkmen otuz-otuz bäş ýyl mundan owal namysyň üstünde jan berýärdi. Iş etsin biri, türkmeniň namysyna şeýtsin. Türkmen şonuň üçin ölüşýärdi. Gyrylşýardy. We türkmeniň namysynda-da Aýal doganlarymyzda, enelemizde şu jüret alfazlaryny dilime alasym gelenok. Şu utançsyzlyk ýokdy ki men erkekleň alnyna çykaýyn. Adamlaň arasynda bihyýal ýöreýin. O bilen bu bilen garşy duraýyn, jak-jaklaşyp gülşeýin. Şu ýokdy türkmeniň de namysynda. Emma şu 30-35 ýylyň içinde şu Resana Haý guruhyň üstünden, internetiň üstünden, mahwaraň üstünden, mubtezel CD-leň üstünden, mubtezel nawarlaň üstünden Biziň üstümize näme, näme boldy? Näme, bize şuny, şu egin-başlar eke şu wagt girip dur jamada hemmejigimiz şoňa narahat. Şuny taýaklap geýdirdilermi? Ýenjip geýdirdilermi? Töňläp geýdirdilermi? Sögüp geýdirdilermi? Ýok, hiç zat ýok. Şu öňki adam ýöne şuň tefekkuryny üýtgetdirdi. Şon şebet endişe kowmi harap. Wagty tefekkur üýtgeýär, amal hotbuhut üýtgeýär. Çün şebet endişeýi gowmy harap, Gaýry halys gerdet bedesse sime na. Nahalysy ýa. Baba bir günäkärçilikdir, bihaýaçylyk bu. A sen özüň gözemän utanýarsyň. Çün şebet endişeýi gowmy harap, Gaýry halys gerdet bedesse sime na. Mire dender sineş kalbi selim, Der nigahu kej aýet mustakim. Dogra at dakýar. Pes nohustin baýat tatir fikr. Önce fikir dogrulamaly. Men öz hakymda, hanabadaň hakynda men mes'ul. Jamaň gybalynda biz memur. Pes nohustin baýat tatir fikr. Ba'dizan asan şebet ta'miri fikr. Iqbal Lahuri rahmetullahi aleyh aýtdy. Öňçe şu tefekkur dit öwez bolmaly. Jahanbini üýtgemeli ynsanda. Negeriş üýtgemeli. Näce bolýar? Bir kefa. O gülüp du, bir jamaat, o da iki elini ýüzüp aglap du. Näme? Şoň enderundäki tefekkur musulmandan fark edipdir. Ýaňky patyşa üç tane wezirine, hawa, ol okan bir ganar ýaly kisäni berdi diýe, gursaga gelip duran kise. Gidiň, ikindin agşama çenli size wagt, şuny gowy doldurmaly diýdi. Doldurdan getiriň maňa. Ejada ne yapar miwada ýoljak bolsaňyz, nämeden-de doldurjak bolsaňyz. Haýsyny aljak bolsaň alybermeli. Üç adam bilelikde gitýärler baga garşy. Awwalky wezir pikir etdi diýýär-de. Ikilenji wezir başga bir pikir etdi diýýär. Üçlenji wezir başga bir pikir etdi diýýär. Şuň her gaýsynyň tefekkürine görä şolaň amallary üýtgäpdir. Awwalky wezir pikir etdi diýýär. Padyşa mundan owal bize miwe ýygdyranak. O miwe mundan kargerler ýygýar, hadamalar bar, haşamalar bar. Şolar ýygýar, gelip bir ömür biz wezir näçe ýyl bäri gelip indi bize bu günki gün sen miwe ýygmaly diýip aýtýar. Meger-de bolsa şuň bir hususy, hususy mimarlar boljak bolmaly. Bizde has şoň weziri bize şundan şim ýyg diýip aýtýan bolmaly diýdi. Şondan gitdi diýe baga. Gawudan gawusyny ýygyp, öňçe eterägine hoz jaýlatdy. Oň deperägine nar jaýlatdy. Myljalamaly näden? Oň deperäjigine pyrtykal jaýlatdy. Oň deperäjigine alma jaýlatdy. Ýumşakdan ýumşagyny göýeňde, gatydan gatyran eteräjigine ol okan sygyr ýatanda bir bir küme ýalak bolup ýatyr sygyr. Bir ol okan sygyr ýatan sygyr ýaly küme ýalak kisäni dolduryp, dik duran ýerine agzyny tikip, Dört-bäş däne nöker bilen ol okan bir arbasyny zordan ýükläp, alyp gaýtdy diýýär ikindini agşama. Ikilenji nefer näce şükür etdi diýýär. Padyşa bize miwe ýyg diýip bir häket duranak. Näme etdi bolýan kamyň? Aý şi megerde bolsa, aý ýöne bir zat buýradym näme? Miwe özüne gerek bolsa hemişe oňa muňa ýygdyrýar. Bize ýygdyranak. Aý şu gün näme ýygsaň özüňki diýse diýamaly-da şu gün. Şoň mebnasyna görä kisäni ganymatlaşdyryp doldurşdy-da, maňa şurada bir kän zat agzyny diýip bogdy diýýär. Bir neferiň kömegi bilen bu-da araba görä alyp geldi diýýär. Üçünji nefer näme pikir etdi diýýär. Patyşa bir miwe biziň ýygmamyz näme iş bar? Nämeden doldursaň doldurt-da, ot, çap, çölüň o ýan bu ýan miwe-de oklat diýýär, beter ýeňil bolmasyn diýip diýýär. Ganymadrak bir adam-da urkan arkana alamaly. Miwe bilen ot bilen ýene bir zat bilen çüköp bir çişirip agzyny tikip diýe bu dalyp gaýtdy diýe. Görende olakan zat emma içinde zat ýok. Mundan hiç kim habary ýok. Gel gel patyşa geldi diýe. Ikindin agşam ara boldy, hawa çagyrdy diýen üç neferi. Destur berdi diýe. Näme? Şu üç neferi bilelikde juda juda şu wagt çyňanda zyndan oklaň diýdi. Ýöne diýdi, her gaýsynyň kisesinde özi bilen goýuň diýdi. Näçe wagt zyndan bolmuş? Üç aý zyndan bolmuş diýdi. Otam onuň ikirýallygy, o indi näme etmeli? O kisäni dolduran adam, o gaýgysyz sabyt gadam du. Kisäni doldurypdyr, kise de ýanynda. Ol okan ganar ýaly kise dolja miwa. Ikilenji Ýene bir bunlar reňki saraldy. Ganymatdan ganymatlaşdyrypdyr-da. O üçlenjide külen reňk pet galmady. Saman, suman, aňry bäri doldurypdyr. Ýeňiljek zat görende bir şey şeýle bir zat. Äkitli oklady diýe. Ol ot çot çonandan dolduran adam bir aýda dowam tapmady. Ganymatlaşdyrdy, güne bir zat çykyp, güne bir zat çykyp, tökenipdir, ökde atdy. Ikilenji nefer 45 gün ýa 50 gün dowam tapdy diýýär. O döl galdy diýýär. Üçlenji nefer 3 aýdan soň açanlanda şa deşen gül inälekim 50 näme bolup otyr. Bu bir gyssa musulman dogan. Meni sen şu dünýede her kim öz kisesini doldurýar. Men hakykatda sizden şirin gelemem. Men öz kisämi doldurýan. Sizem ki gelipdirsiňiz, musulman doganym, sizem öz kisäňizi doldurýarsyňyz. Her kim amal etýär, özüne jim etýär. Halka minneti ýokmy? Bu-da Kuran şu näce täbir etýär? Muhtelif aýatlar bir zehnime gelip dur. A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. In ahsantum ahsantum li anfusikum we in asa'tum falaha فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل In ahsantum ahsantum li anfusikum Allah aýtýar. Eger gowulyk etseňiz, siz gowulyk etdiňiz, özüňiz ölçürip, öz kisäni dolduryp durarsyňyz.